ente täze ýumurtgalatdy. Yüzünnäk hallary bilen bu eýjejek ýumurtgajyklar töwerege gülüp bakýan ýaldy. Olaryň üstüne basyrmak üçin oturupdy. Bir ayak sesi eşitip üşerildi. Birden bu ýakynlaşyp gelýän kim kadyp töweregini seretdi. Töwereginde hiç kim ýokdy. Ýa-da ýalňyş duýdum-ka? Ýok. Ol ýokmany ayak sesini eşitipdi, sebäbi otçaslara basylan ayak sesiniň sesidi. Başyny biraz ýene galdyrdy, töweregine seretdi. Biraz aňyrrakda bir garantgy gördü we ol garantgy böwürtge tarapy gelýärdi. Ýüregi gut etip vurmağa başlady. Ula adam. Ýumurtgalar malaýsa? Ya 15-20 günden soň çykjak jüýjejiklerimi menden mahrum etse diýip pikirlenmä başlady we oňa ynandy. Moňa ynanjam diýilmezdi belki, bu biraz gorkudy. Onuň janyny aldylar, emma ýumurtgasyny ellemesinler isleýärdi. Ýene ayak sesi duýdy. Ýene de töweregine bakdy. Hawa, birazilerde el tüpeňli, awçy böwürtge tarap etip gelýärdi. Bir zatlar etmelidi. Awçy onu gördüm-ka? Görem bolsa näme etmeli? Ve kellesinde planlar urmağa başlady. Eýdip hörtüsini we hörtüsindäki ýumurtgaçyklary awçydan goramaldy. Şeýlelikde 15-20 gün soňra çykjak eýjejek jüýjejikleri halat etjekdi. Olaryň ökman dünýäe inmesi gerekdi. Ýumurtgadan çykyp olar durmuşa ayak basmalydyr. Bu dünýäniň gözelliklerini görmelidiler. Soňra birden aklyna bir plan geldi. Ol yaraly bolsa meňde ağaçyny böwürtgesinden daşlaşdyrjak. Böwürtgesinden çykdy. Meňlece hallyca ýumurtgalarynyň ýüzüne gynanç bilen bakdy. Goýa ýumurtgajyklar da "Ejecan, bizi taşlap gitme" diýen ýaly. Olam sizin üçin gitýän, çağa çyklan. Sizin üçin gerek bolsa ölerim diýdi içinden. Ýumurtgalar sessiz bir şekilde oňa bakýarlardy. O bu sessiz bakışlaryň içindäki sesi duýan ýaly. Çağazyklarynyň ağlamalaryny duýup bilýärdi. Birden bir näçe ýadak ganatyny kakdy. Şeýdip özüni awçaga görkezdi. Awça otlaryň arasyndan oňa tarap seretdi we gymyldaman durup derrew eline tüpeňini alyp tüpeňi oňa tarap çenedi. Yaraly şomeňdeýän goş biraz gapdala süýşdi. Awça onu gördü. Emma atmakdan saklandy çünki yaralydyr etdi. Ve tüpeňini arkasyna alyp ýene de goşa tarap ýöredi. Ýoş-ýoş oňa ýakynlaşýardy.
Altyn goş böwürtgeden uzaklaşdyrmaga çalyşyp ýuwaş-ýuwaşdan ilerleýärdi. Başga bir tarapy awçam onuň ýzynyň gelýärdi. Böwürtgeden epesli uzaklaşandan soň goş awçy ine ýetdim diýen wagty bar bady bilen uçmaga başlady. Awçy derrew tüpeňini eline alyp oňa çenedi beli eýýän iş işden geçipdi. Goş tüpeň atyp ýetip biljek aralygyndan uzaklaşypdy. Adam geň aldy. Bu näle boldy? Ol ýaraly ýaldy. Birdenem gogulaşdymy? Altyn goş bilýärdi munyň sebäbini. Bu bir syrdy. Oň biraz gülümsedi. Awçynyň gözlerini ýene-de uzaklara dikdi. Oňyň kynçylygyny munyň ýanynda awçynyň ýagdaýyny ýene-de örgerek kirlendi. Soňra onan gaýasynyň üstüne owalandy. Asyn bolmaň kahöwürtgesine gelmeli. Çünki ýumurtgalar sowatman däldi. Ýoksam olar öldürlerdi. Ganatyny doly açyp öwürtgesine tarap uçmaga başlady. Gün hem ýuwaş-ýuwaşdan ýaşmak üçin aýagyny ýere berip